Salam ediyoruz vatandaşlar. Sağ olun oturun. Biz sizin her birinize Bağtan Paylı Türkmen ilimide rovaşlıklan, üstünlüklen yar olmağını arzu ediyoruz. Biz Bağtıyar zamanında yaşayan hormatly prezidentimizin canı sağ, ömrü uzak tutumlu işler hemişe rovaç olsun. Şeyli yaxşı arzular bilen maşgalalar bir saçağındaşla cemleyen gipleşimizin yine bir teyde tani sizin için edidileşler. Mehran ileşler. Bu günü bağıtlı maşgalalar berqarar devletimizin bağıtıyarlık dövründe bu elin durmuşda yaşayalar. Biz gipleşigimizin her sanını devletli maşgalalarda mihmançılıkta bolyadık. Bunun edil adatdaqılarımız yali dörücülük maşgalasını Türkmenistan yurdumuzda tanimal bolan sungut vekilinin maşgalasını mihmançılıkta bolyaz. Şu maksat bilen biz dörücülük toparımız bilen medeniyet şäherçesine geldik. Bu şäherçeň döwrebap ýaşaýyş jaýlarynyň birine belli dramaturg, ýazyjy şahyr, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Gowşutgelli Daňatarov öz agzy bir Bagtyar maşgalasy bilen ýaşaýar. Gowşutgelli aga bizi şeýle ýyly mehr bilen mihmançylykda kabul etdi. Gowşutgelli aga hoş gördük diýäside, köp sag bolsun aýdýas bizi şeýle mihmançyllyk bilen kabul eden göz üçin. Hoş geldin. Sag bolun. Bize öğren saat gelen gibi. Sag bolun. Bilen siz bilen söhbete şolýanymyzda öğren saat. Mümkin bolsa bir gurungdeş bolsa, maşgala durmuşyňyz barada, alyp barýan işleriňiz barada, şoň üçin bir dramaturg bilen gurung etmek has ýakymly. Belki. Gowşutgelli mümkin bolsa maşgalaňyzy tanış edäýseňiz. Öyle tanışdı bir setinden başlayalım. Ortancı oğlumuz Batır Daňatarov o teknoloji merkezinde işleýär. Lukman. On guzowun nakam Batırzanyň ogly Arslanzan. Olam Gaptan nakam Şemşat gelinimiz, Berke gelinimiz, Körpe gelinimiz, Tawus gelin, Körpe oğlumuz Oraldyň gelini. Öýdöş gelinleriňiz bolýardy, ha? Öýümizde bile arsgalymyz bir ýaşaýar. Ulu oğlumuz var, o öz çağaları bilen Aşgabatda ýaşaýar. O arsgallar aýra tölemi Gulýaly ýaşap ýörler. Ondan bir gyýdymyz var bizim. O gyýdymyz şu Medeniyet institutunu tamamlap kitaphanasy bolup işleýär. Marynyň vilayet kitaphanasynda. Diýmek ol maşgalat bilen Marda ýaşaýar. O şeýerde ýaşaýar, olaňyň tölemi 2 tane oğulları var. Gülýaly maşgalalary var, ýaşap ýörler. Indi onun berkem Bäwuljan, bir Batyrjanyň gyýry. Haştaýdaky 84 mektepde okuýar. 16'mız var. Ululara bir setleri üniversitede okuýarlar. Kiçilerim çağalar wagna atnaýarlar. Kışkın meni mutlak çerevli cıvının zıpha kötüğünden sarsmalı var. Ben o vakitte olduğum için adededim o da bildiğim de. Bildiğin de bildiğin. Böyle kadar yaşlıktan, çağırlıktan birbirinden bomtan yerler. Niye dedin? Niye Bir dedin? benim maşgalam Dursun ady 45 ýyl bäri bile ýaşap ýördi. Toýlama. Indi bu körpejäni tanıştyrmadyňyz. Bu körpeje atygymyz Bibijan, oğlumuz Orazanyň gyýry, ejeminem atda kılanja, o çağalar wagna atnaýar. Bibijan gaty owadan adam var eken. Onuň ataň saňa aýdymy aýdyp belýärmi? Dağlar başı duman duman, gel gelýär Bibijan diýip. Ay, ol aýdymlary özüm aýdýar. Öwrenýän, ha? Sen çağlar wagna gatnaýan eken, onuň çağlar wagna sen joralaryň Bibijan diýip ýüzlenýärmi? Ataň näme diýip ýüzlenýär? Ecemcan. Ecemjan. Sen Bibijan adygy görýärmi, Ecemjan adygy görýärmi? Ay, o. Ecemjan görýän eken, Gowşutgelli. Bir bolol molp bören burkut divana kurban merlen çemşalyk gelýär bikem. En tek men üstümden ätlep bu sala yeten ýok. Elbette. Her edip kesip edip. Onu men ýanyma alyp geler ýalydim. Bar. Ura. Nire?
Eyle. Bol ya. Gittim ben ha. Ana var ya. Ana gittin. Sizde nähil döräpdi bu sunata bolan söýgü sebäbini men bir zada aýdasym gelýär. Köp artistler bilen, meşhur artistler bilen söhbetdeş bolanmyzda da olar birinji nowbatda şol kiçilikden ýa bir belli meşhur artistlary görüp ýa şolan keşplerini görüp şolara meň däsler gelýänliklerini aýdýar. Dramaturgyň durmuşynda da şeýlemi? Haçan döräpdi sizde beýle ýazmak? Men wara şu ilkinji goşguy ýazamda 7-nji sınıfda okuýardym. Bir goşguy ýazdym oly. Owamda başga da şahyr barda. Owaňyz ýene bir ýere gelen aýsaňyz nire dönübesiz? Sakarçaýat etrawyna. Marwel aýtdym. Marwel aýtdym. Sakarçaýat etrawyna. Owamda Amandurda diýip bir şahyr bardy. Ol sizden ullumy? Uly. Ondan şoňa ertip görkezdim de şunu galyada berip bolarmy diýip, olam bolýar diýip kemkäs setirlerini adyny düzeltişdirip onu şo goşguny çykaryp berdiler. Goşgu ýazmak diýilýän zat belent zatda. Türkmenistanyň halk ýazyjysy, dramaturg Goşutgerli Daňatarow 1953-nji ýylyň 26-njy oktýabryna Marw vilayatynyň Sakarçaýa etrawynyň Daňatar Sahedow owasyny dogulýar. Şol ýerde 2-nji orta mektebi tamamlaýar, soňra 1976-81-nji ýyllar aralygyna häzirki Magtymula adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen filologiýasy fakultetini okap, tapawutlanan diplom bilen tamamlaýar. Ol zähmet çeken döwürlerini mekteplerde, ýokary okuw jaýlaryna, Döwlet Mehmet Azady adyny Dünýä Dilleri Institutyna muallim, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Ilm neşriýatynyň direktory, Ýaşlyk jurnalynyň jogapkär katibi, teatrlarda dürli wezipelerde işleýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň baş drama teatryna zähmet çekýär. Ýöne durmuş tejribesi ýetik bolan adamyň hemmesi beýdip eser ýazyp, edebiyat ýazyp ýa libretda ýazyp ýa goşgy ýazyp ama ýörenmek. Ol dogry. Inhan men şu wagt goşgam ýazýan gerek bolsa. Ýöne men onu wara ýazýan eserimiň içindäki gahrymanlar üçin ýazýan. Giyin halk köpçülüğü üçün däli, şol eseriň mazmunyna görä, eseriň içinden gelip çykýan meselelerini gozgoýan, şol öz gahrmanlarynyň pikiri, hyýaly, oýy hökmünde ýazýan. Şoň üçin olar maňa aňsat düşýär. Sebäbi men şol eseri ýazyp oturýarkam olary gürledi oturýar. Olaň akwaly hakda gürrüň edýär. Şoň üçin men goşguy adam şeydi ýazýan, gereklerini aýdymyň sözlerini ýazýan. Aydym üçün ýazylan goşguy setiriň soňunda çekimli harpa otursa gowurýarlar. Sebäbi çekimli harpy çekip bolýar. O gyýgyryp aýdyp çekip bolýar. Şoň üçin Daňatar Hadyrow bilen Recep bilen kompozitorlar bilen işlän wagtymyzda olar maňa ilk bilen maslahat beren zatlary şoň ýa çekimliräk sözler bilen gutorsaň aýdymy meňde aýdym gowulýar diýip oýdan soň başardygyndan şolaň nemesi bilen ýaýar. Alnymyzdan dolup gelýän tädegi ak baltyň çümesin baş et maňa baharda açylyp gelýän tädegi kek süýüň şulasyn baş et maňa gece gündüz
Sebebi o goşgular aydym üçin ýazyldy. Olar spektaklyň içinde, kino filmleriň içinde gahrmanlaryň aýtmak üçin gerekdir. Diýmek onda bu ýerde halipalaryň hem ornu uly bolýar-da, he? Ola şeyler sahna sunuwatyna gelmegimde olaryň rolu gatken. Bittinim o bahardan ilk ürün nefirdim Orson ha şekerdim deli yürü kaka Yürü kaka bir demir var kaka Ne işin var seferde kalmadım çok o yerde Hep aynı kırın aharda bilin kâde var kaka Kim olmasın baharda bir demir var kaka İlkinci operan librettasını men Recep bilen ýazdym. Göýröwlen döreşdik. Ol näçinji ýyllardy? 90-njy ýyllarda. Epesli ýylar boldy. Şonda ýanky aria nähilýärler, arioza nähilýärler, hor nähilýärler. Hemmetini Recep amyň elimden tutup öwretdi diýsem ýalňyş däldi. Gelmedi Sololar men kefen bolu Daňatar bilen bir teatrda işledik. Haýsy teatrda? Sal drama teatrda işledik. Daňatar bilen bir näçe ýanky sally spektakllarym ýazdyk. Men öllür basallarım galyma Giýsinler ki barmaklary ýar garmady Sen kanma ul elini basmaz. Men masarın haram. Şu wagt siz başdan, şygyrdan başlangyda aýtdyňyz da. Ýöne soň-soňlar şu ýazan edebi esaslaryňyz barada agzap başladyňyz. Indi aslynda dramaturg bolmak howasy haçan döredi? Men mara ilki 1991-nji ýylda men ilkinji kitabym çykdy. O Çoğru Gülküsü ady bilen. Ol hekaýalar hem powest ady içinde. Ol eserlemme o döwür gowy baha berdiler. Hazam şu Çoğru Gülküsü diýen hekaýamy gat gowurdylar. Käbir hekaýalarym dürli dillere, ýanky özbek diline, garagalpak diline, Azerbaycan diline, Rus diline geçirildi. Şoň üçin meni ilki kyssaçy, prozaçy, ýazyjy hökmünde tanadylar da. Teatr işgärleri bilen, suratkeşler bilen tanışlyk açdym bu taýda. Türkmenistanyňky sunwat işgärleriniň ören meşhur adamlary bilen tanış boldum. Şolaryň gürrüňlerinden ýanky olar men hekaýalamy, eserlerimi okan wagtlary bir zat diýerler. Hen eserler kino etmäge, spektakl etmäge ýakyn diýerler. Hemen zincirine tost dursun. Dünyayı misal alıp gel. Canavar. Kişip gör fakir cınnamı. Ay, gözüm mark buraya inne. Aho, ağamcan. Nämeteňim gary göz bilen araň sazdarmy? Hey, sen bu ýerde näme işläp ýörüň? Ya meni ýygyrlap ýörüň şeytan. Sen ýygyrlap başyma ýapaýlmay. Nämeteňim ýerde ýaşany bilemok. Bir kağım kıyınına düşenler. Belki men kömegim gerektir diýip pikir edip gaýdy berdi. Sen kahramanlaryň içki dünýäsini açmaga synanç edýän. Şoň üçin hem sen sahna eserlerini ýazyp bilmegin mümkin diýip
aýdýardylar. Maslahat berdiler O de. maslahat berdiler. Onun aýşada orada bir giden teatr rejissörleri bilen tanış boldum. Merkeze gelem soň. Şeýlelik bilen men ilkinji gezek Gorkut Ata Şadestany boýunça Gorkutun gaýdyp gelmegi diýip eser ýazdym. Ondan soň Kabil diýip Türkmen halk rawayaty boýunça Ol belli eser de. Häzir kunada teatrlarda goýulýar. Hatda şu talipler teatrına da goýulýar. Ana şol eseri ýazdym ana. Birinji eserlerimin biri şol. Goşutgeli Dağatarov 80-nji ýyllarda gazet jurnallarda özüniň hekaýeler hem powestleri bilen çykyş edip başlaýar. Onuň okujularynyň göwnünden turan eserleriniň biri Çory Gülküsü ady bilen Ayratin kitap höküminde Türkmenistan neşriýaty tarapyndan 1991-nji ýylda çap edilýär. Garaşsyzlyk ýyllaryna Goşutgeli Dağatarov drama eserleri bilen çykyş edip başlaýar. Ol şol ýyllarda ýazylan köp sanly drama eserleriniň awtorydyr. Dramanyň durly görnüşlerine degişli eserleri Türkmen teatrlarynyň ählisinde sahnalaşdyrylýar. Olaryň arasynda Türkmen halk dörejligine degişli eserleriň, mifleriň, rowayatlaryň, ertekleriň, halk desanlarynyň esasyna döredilen Kabil bilen Kabil, Nuh, Törewe hanym, Huyrukka Hemra, Cennet Mukamy, Koýşyr, Şyrak, Padşa Pehmi, Asly Nurdan Türkmenim, ýaly sahna eserleriniň Aşk mülkünün şafi, Garajoglan, Kemine, Celalettin Melikşah, Biz Hökman Duşşarys, Celalettin Sultan, ýaly taryhy dramalarym. Nusoy söýgüsü, Tumorşa, söýgü hem hasrat, Gyýz ömrü, Galsirat, tragediýalaryň, Alhemik, Şyrak hakynda rowayat ýaly monospektakllaryň, Mukaddes Ojok, heykeller hem aqwallar, Aşkyň gemisi kenarda, Perguana ýaly dramalaryň, Süýjü durmuşyň gapasy, Nesibesi äriňdir, Hazine tapan çopan, Aşyk peýker, Söýgü bizi halas eder, komediýalaryň, Gökdere, Ejekejan, Şadyýan sazannalar, Iň hezel gün, Noljagaz, Demir donly ýaly çağalar üçin piýasalaryň, opera librettalarynyň bir näçesiniň Görogly, Huyrukka Hemra, Ruhu Velentler, Aşyk Çaňly, Ogulhan adyna Türkmen film tarapyndan döredilen Fortuna, Serhet, Täze zaman, Gök böýrüniň aýdymy, Gulluk edýäris, Magtumly ýaly onlarça kinofilmlaryň awtorydyr. Dramaturgyň eserleri Azerbaýjan, Rus, Türk, Özbek, Gazak, Garagalpak, Hakaz dillerine terjime edilip, goňşy ýurtlaryň bir näçesiniň teatrlaryna, ýagny Özbegistanyna Kabil we Kabil, Gazagystanyna Noljagazyň başdan geçirenleri, Hakasyada apat sahnalaşdyryldy. Daşar ýurtlarda geçirilýän teatr festiwallaryna hem gatnaşdy. Goşutgeli Dağatarov Türkmenistanyň halk ýazgysy diýen hormatly adam we döwlet syýlaglarynyň bir näçesiniň eýesidir. Koronalarda da men 30 ýaşda urugyna başladym. Ýöne drama men hasam soňra başladym. Oňur bähbetli tarapy bar. Durmuş tejribesi gerek da. İşigimizi süwteleseler, mudaçylyga gelýärler. Mudaçylyga! Şona bilen ýokmy? Vay! Ýene maňa mudaçylyga gelenlerler mi kilägiz? Agyp, türkmen dilinde gürlemeli bir büýüren. Mudaçylyga gelenlerler mi käde? Gelinler mi käde diýmeli. Dramaturgyň esasy maksady näme Goşutgeli ağa? Mene doğruyu aýtsam, kıssa eserini ýazamda da tebigaty suratlandyrmany eýeremek. Näme üçin? Howlukdan soňra. Öz ýazan eserlerimde kahramanlamy gepleşdirmegi, pikir alışdyrmagy, öz pikirlerini bir-birlerine aýtmagy, şolaryň arasyndaky gepleşigi gowy. Men ýegensem, ýere giri bilmezdim. Gora bilmäliyim, o ýogadymyň namyny saýyp öldürýän özüňi. Biz gördüňmi?
İnne näme? Är işini bitirdin. Şabaga doğurdun, tağta getirdin. Dödüp dönmedi yarı keslat göremo. Eferde dramaturg hökümüne siz biňjalyk edýän zat näme onu? Orta çıkaran kahramanlarımın durmuş hakkındaki, adamın ömrü hakkındaki, akwal hakkındaki pikirlerini ayttırmak. Devlet görken yeri bütünlü. Sıkta tatlı değerli varlıklarına incelik kolorunu sırtlarına. Bakan ağlayan sebep yok yerden. Bu sinanın ağır dege çekirdi. Sözeden sen ödüm. Tahtı tavşırıp, il günü hakikatine kavuşurup, dinin günümüz züft olup ikiyemedi. Diyenim hak. Unduğumu olan tümek. Yönü. Yedi taşlar tüzgeri bildiniz. Gele kurtulun değerletine yanıp. Yanıpın yaran ömrünü külen. Ona mödünüme eyleyip dulçara. Ninin. Ah ninin yanmaz. Yine bana biçare. Yazılan eseri okap oturkan, dine okayan adam bilen gurrunda şolayan. O yerde olsa sen halk köpçülüğü bilen, tomaşası bilen gurleştirip bilen. Ondan yazıp oturkan men son tomaşaçıların kulağına nähildi yaracağı hakda, nähildi täsir etjegi hakda. Eýen pikirlenýän öňünde. Oýlanýan. Inni şol her bir eseriň, ýazylýan eseriň durmuşdan alýanyny bilýärsiz özüňiz hem aýtdyňyz ýöne durmuşda waka känne. Gün täzelikler bolup geçýär ýöne spektaklla durmuş hakykaty bilen hyýalyň gatnaşygy nähil bolmaly diýip pikir edýäňiz. Näçe eseri durmuşu yazdım diýseňem de, onun yazjyň özüniň diýjek bolýan zadyny aýttyrmagy hökman gerek de. Edilýän durmuşdan alınıp sahna goýulýan zady naturalizm diýilýär. Durmuşda bar zady goýmaklyk entek çeper eser üçin ýetik däl. Çeper eser üçin yazjyň özüniň şol gurrun berýän wakasyny şeýle bir oğudunlamalı, tesirini güçlendirmeli, durmuşta bardygyny bolup biljek zatdygy mümkin. Soň üçin kesitlenmesi var soň. Hökman durmuşta bolundady aýtmagam hökman gerek weli diýerler. Welisi bar ýöne. Hawa. Bolajak zat aýtmaly diýär ýazyjy. Hökman bolundady däl. Bolajak zat, bolup biläjek zat aýtmaly ýazyjy. Adamlaryň isleýän zadyny aýtmak zerurmy ýa? Şol adamlar gorkuzýan zatlara aýtmak mümkinmi? Adamlaryň garaşmaýan zadyny aýtmaly. Zırım etti, seni beylikten mahrum ettik. Men bunu Zöhrecan aýtmasam bolmaz. Yüreğimsiz ýadyra bir irwetlik. Yok. Babahan nädir? Belki Zöhrecanyň özü menden sowandyr. Baryp düýne bilen görüşüm habar hatyr ýok. Şundan aýna plan hili netije çykar diýip oturan bolsa tomaşaçy. Oslamayan zadyny beribilseň ana şoňa ýetes zat ýok. Isleýäni hiç diýäňizde alalaşar ýaly aýtmaly. Onkudan bil başarsan güýçli etmeli. Onu siz diýen bir näçe ýyllaryň tejribesini gazanan dramaturg, aslında siz artistlaryň hem zähmetine baha berbilýäňiz. Biz köp siziň artistler bilen işleýän pursatyňda da gabat geldik. Indi käte teatrda rejissorun öz toslap tapmalary hem bolýar. Indi teatryň eserdäki hokkularyny nähil kabul edýäňiz? Yurdumuzda teatr rejissorlarynyň 10 bilen işlendirin. Atalı ulenemi işledim. Şolu men 2 tane 3 tane piyesamy sahnalaşdyrıp da. İrfan sakın. Kıyamatlık atam olgun. Dinle namusun. Apa olma kıyım. Olma perişan. Ön kıyılım var idi.
inni, iki oldu. Varın mını, saatini yanına tut koyun, bolsunlar zahra. Beydeki kerrapları tapın, hem çekin dara. Rejissörlerin hersinin özünün bir işleyiş usulü var. Käbir rejissörler ten piyesany yazıp beren soň şonu alýar da çağıran sonuna gelýär diýär. Käbirleri aýdýarlar, senem sahnaň bir garazygyna durarsyň diýerler. O käbir bolsa okak görýär da plan ýerini plan hilli edilip maslahat salýar. Töwekküllük bar da şo taýda. Käbir ondan artistler çağırıp artistleriň ýanyna da oturup diýerler. Hoş geldiniz. Ödümüzü yoluna koydunuz. Bize Molla hocam diyorlar. Bayanlar hanım hatınlarının hürmetine olmalı gıyırlara kuş dilini öğretiyor. Nämeden ders berýäňiz? Gudan basır pısnaşını bağırsını öğretiyor. Ören ýaşy. Garçar we gödünün körpe gıydını köşkümün atyp görüp, onu uğratmazdan kuş dilini öğretmek müvessar. Käbir halatlarda deň duşlarymyz bilen söhbetleşdik. Guranmyzda tanşlarymyz aýdýar, teleýaýlymyň, kompýuteriň, internetiň peýda bolmagy bilen teatryň ýeri daraly diýär. Siz nähil ilalaşýaňyzmy? Onu şeylerek düşündürmeliler. Sungatın görünüşleri teknolojiyanın ösmegi bilen olaryň arasyndaky beýleşik köpeldi. Net misal üçin telewizionyany alyp görsäň, siz alyp görsäň. Siz her kimin öýüniň töründe erteden agşama çelli çykyş edip dursaňyz, bir ýerde habar bolsa, täzelik bolsa aýdyp dursaňyz, teatr onu edilen o. O teatrdan siz öňde. Kaka, sen dogry aýdan ekeniň. Gulluk etmek, kepderi kowalan ýal däl eken. He, näme diýdim? Hani dar. İslenlik okun, işem. Onu kämillikli çemeleşmesen yeňilläl. Ana gördüňmi? Düşünüpdir o. Hökman atama biziň neberämizde gorkok namartlyň ýokdugyny, bolmajokdugyny aýdyň. Kinoda bir şeyle mümkünçülükler var. O taýda jady goýam, görkezip bolýar. O ýokardan gelýän planetany görkezip bolýar. Her hil zady görkezip bolýar. Teatrda onu ýaly ýok. Ona diýmek teatryň aýratynlygy nämede jemlenýär? Teatryň aýratynlygy birinji bilen şol beýleşikde hiç ruhdan düşmeli däldi. Öz sözüňi, öz täzeligiňi, özüňküň gowdugyny tomaşaça suwut etmeli. Okuwu var ya, hey, etdik mi? Mektep tamamını mı anladı? Şey var ya. Bak sen boyunun ýygyna gelip, kaçın buna yetişenden haberin ýok. Talip ben kakı. Şey demi, bar oğlum onunla, bar. Tabaktan gel icra bar. Ay. Ben seni önümde var ya, 40 gıyıcı ünlüyle hep doyuracağım. Ya, eyvallah bar oğlum bar. Hoş havar var. O ne hoş havar atadı? Böyle olsa bizden eşiteli. Kerabatlı ağırlığını gördüm ben Kıdıratani. Dedi Allah ya kapteni peygamber verdi bana. Şunca yıllap ikilik etmen, dağdan örüp iyice yetman, yaman sevdiye tayak atman, baktın halal, çopan halal mani. Häzirki döwürde gahrman arka dagymyzyň tagallasy bilen teatrlara berilýän üns hem köpelli. Artistiň zähmetine berilýän üns ýaly teatryň öz içine. Meselem, geçen ýyl alaly festivallar geçirilýärdi. Täze eserleriň döremegine mümkinçilik bolup durýar. Ýok, bu ýylym nesip bolsa geçirilir, göz öňünde tutulýar. Döwrüň, durmuşyň ähli meselelerine teatrın işgärleri
katı işen katnaşalara. O zaman bizim doğrumuz şeyler kovda orada durmuşun akımından kalasın gelin ama o durmuşun kazakı son için gıyırlıyla o yazasın geliyor, dörödesin geliyor, o tədeli qaydasın geliyor. Kıyızlar, bir toparmız, gözellik, sığarımız, gözelliktir adımız, kaytmaz bizim bağımız. Oğlanlar! Hey! Toparmız! Gerçek bir! Sığarmız! Gerçek bir de gerçek bir! Sonuna çenli duracak bir! Türkmenistan'ın halk ýazyjysy, belli dramaturg, Goşutgeli daňa tarifin eserlerinin içinde onun hakyky öz durmuşdaky keşfi görünýär. Dramaturgyň durmuşa garaýşy, töweregini kabul edişi, doýgu düşünjesi eserlerine orna alypdyr. Ol hä çağlar hakynda ýazsyn, hä de ulular onun özünün dünýäsi aýdynlykda açylýar. Halipa ýazyjynyň halk destanlaryndan hemişe täsirlenip eser ýazmagym ýöni ýerden näl. Oglanlykdan edebiýata aşyk bolup, aýratynam destanlary, nusgawy şahirlaryň kitaplaryny elinden düşürmän okan. Şonuň üçin dramaturgyň dörejçiligini halk destanlaryndan we taryhy eserlerden edebi esaslar agdyklyk edýär. Goşutgellaga şeýle oturmany halamaýar. Ol öz hyýalyna gahrmanlarynyň durmuşy, häsiýeti barada pikirlenýär. Durmuş ýükü ýetik bolan ýazyjynyň her bir gurrunlary täsirli. Ol hatda biziň bilen bolan gurrundaşlygyň arasynda da gurrun berýän wakalarynyň içine köni ata-babalarymyzyň gurrunlaryny goşup aýdýar. Şu sahnalaşdyrylýan eserleriňiziň bir ruhuňyza täsiri. Şonu döwrüň talabyny nähili gözegine tutýaňyz? Asla dörejçilik adamın özünün hövesi bilen berk bağlanşykly. Meni waraşy birinji bilen teatrlaryň köpdügi, dörejçi bolýan rejissörlaryň köpdügi, hasamin ýaş rejissör geldi. Daşary ýurtlarda okanlarym bar, özümizde okanlarym bar. Olaryň bir men ýanyma gelip maslahatam salaýarlar käýärem. Soňky döwürde biziň teatrlarymyzda gowy ýörelge öňe sürilýär. Bir teatrdaky rejissör başga teatrda rejissörlük oýun oýarlar. Görüp otursak biziň her teatrymyzyň özleriniň belli räk tomaşçylary bar ekeni. Onu siz ne edip bilýäňiz? Belli tomaşaçylaryň bardygyny, ýa siziň şol ähli teatrlarda ýa zähmet çekip görünlüňiz şaýatlyk edýär. Aýna şeýler gowy değişmýäni oňarýan artistler var da. Yürüytü şol artistler üçün gelýänler var. O gelýän tomaşçylar var, özüm ýaşlaryň arasynda. Garaşylýan zady da aýda el çarpýarlar, durýarlar. Aleyküm diýäsgelerim salam moman. Ken hanıma çalışıp döwüye yetip çıparyanlar. Yöne näwrenler şu ýanky buyurlan işi yerine ýetiräýärmi kana şol? Yetirir, o zaman sen işe düşmesin etme, daha kalışmasın et deyiptirler. Bilen okuşuyor näme? Aman ha, berdin hem işim. Hazır men bölüm. Sen bölüm mü? Sen izle de o başçayın yok. Ya men haçan bölüm, haçan ben? İzle sen, bana git bir de persizlerimde çık. Indi şu ýerde şeýle sowal ýüze çykýar. Siziň maşgalaňyz haýsy teatrlaryň tomaşaçylary? Özlerini sorak görýärler. İlki ýaşrak döwürlemde köplenç men eserlem Alparslan adyndaky milli drama da goýuldy. Belli eserlemim goýuldy sonra. Şolaryň hasylyň hemmesi gidip gördüler. Özleri men tomaşaçym boldular. Ondan gelnejeňde gönümel aýda ýarym. Sen gowdyp ýağmur öwrenşýär bol o gahrmanyňam ýa öldürýän ýa aglatýan. Gelejemde öňünden bilen okmy gahrmanlaryň nähili ýagdaýda boljagyny? Kompýuterda ýazylýar da bu adny. Töweregime kän gelýän ýok. O wagt men wara bir hili
teatrdaki ýaly sypaýa adamım ben. Maşgalada. Oo. Yalan söyleme, yerden oval çıkma. Yerden dine kağıt çıkardı üstüne. İşte. Beni bana. Bana. İneyim. Sen ıhlat edin. Yürü gülendin sen, yürü gülen. Yeşityan gerek. Yasın boyutan ayı bu arada tüyme ki İslam esnem ol. Düşünüyorum esnem ol. Başlam İsa, başlayın. Yok İsa, başlam. Şu işlem bileti hiç il päfkel berin bilmese govurup işledi öyle. Onun fi päfgele mereng dokmy? Yok, berem. Çaýa mereng dok, naharam mereng dokmy? Çay içtikten de beriyat, yöne çağalar goğ ettirem dok ya, nertem dok, özümüz baram dok öyle işleýär. Çağlaryňyz kiçik şeýle. Şumadan işleýär ol, işlendi bizler şu çağalarken ertem dok, goğ ettirem dok, ol öyle aýratyn işleýär. Indi nimede gelneje, öz çağaňa bir terbiýeň başgaça bolýar-da, enetaň. Ýöne hemişe bizde hotda şolyan adamlarymyzdan istäýär elbetde biz bunu ýaşylardan istäýär. Agtyk süýjü diýerler. Kän bir agtyga käýär we molanok bir öz nägile bolýan ýeriňe aýdy we molanok. Onuň şolar ýaly-ýagdaýda goşutgelläne hili. Ýok, bu agtyga ýa öz çağany henüz hiç de dik gören adam däl. Ýöne olar düşünýärler, päsgel bermezlerler. Çağlar elbetde ana ýuwaş bolmaly, ýa atan kelle sarya ýa istinýa da geldiýem şonu onu uzaýlary oýnaýarlar. Ondan gelneje şu goşutgelläň eserlerindäki gahramanlary siziň garaýşyňyz nähili? Min oyunlarına hem görüyordum. Yon yekeceğim, sıptıramaktum. Yon indi ağaçkiye karrayas mi hemmesine gidebilem. Yon her hepte de bolyan nemesine gidiyor. Ça atıklara giden yönün. Sonda yon edel sol neme go oynamadık. Artiste da aydıbilyan gelip ya yavlanlardan eme go'nun metmede de onu so taýlar bolmandyk diýilýär. Yalan oyunlarynda ne käýärim öýde de gep gurrunsun ýana ki gurrunla destak bolýan ýene etýän şo sözlerim bir goşulaytdyra diýýän ony. Ona diýmek siziň hem kömeňiz etýän eken goşutgelläň eserler. Eger ýa taýlar nemerä bolsa şo taýlar go sözlerim bolsa golaýjakdy diýilýär ony. Siziň özüňiz hünäriňiz boýunça kim gelneje? Men öý hozurlukçy. Ýöne ýaş bilen men okan döwründe men sagymçy bolup işledim. Sagymçy? Elde de sagdym, fermada işledim. Sağal wagtymyz gaýtdym. Gizirek girdim okuwa. Sebäbi goz ilke gulluga gidildi. Men gulluk etmekçi. Ondan hojalyk üçin işlemeli boldy. O jaý gurmaly boldy. Men harby gullugy torp gelýänsem garaşmaly bolsam. Harby gullugy torp gelemden soň bolsa, men paýtagtymyzdaky institutyny okuw bermekçi. Anemi. Şo ýokary okuw jaýyna häzir girseň bolanokmy? Ilki 2 ýyl gulluk etmeli şeker. Diýmek sen üçin öz isleg arzuwuň wajypda. Şeker sen näme üçin beýdiýäň? 2 ýyl ýanyň sen duýman urkan geçgider. Okuw oturandan soň 6 ýyldan soň aýtdy, bir çağamyz bardy gaýdan. Şo pikire bilelikde geldiňizmi gelneje ýa ol goşutgelläň gelen karardy? Ýok, şolary okuwyň gat höwetdirdi. Oson şonu gitti, oson sen arkaýyn okasaň bolýar diýip biz etesi bilen ýyla agasy var, hinnesi var, şöýtüp bilelesip ýylda.
gowşut gelýän hojalygy näme kär bilen meşgullanýardylar? Ejesen sagymçydy. Menem sagymçy, ikimiz bile sagymçyýardyk. Onuň diýmegine gowşut gelýär oglanyk tejribeňiz häzirki eserleriňizde ýazanyňyzda gahrmanlaryň keşplerine kömek edýän bolmaly täbi. Owada wagtyňyzy köp geçiripdiňiz, hojalyk işlerine kömek edipdiňiz. Türkmen ýazgylarynyň gaty köpüsini mahsus bir zat var. Bizim hemmämiziň görünmez ýaşlygymyzy geçiren ýerimiz hemmämizinki owada. Şäherli ýazyny Arap Burwan şäher hakyna ýa Atatyzan bolaýmasa Türkmen edebiýatyny kıssa eserleri şäher durmuşundan kändeldi. Köp zähmet owada bolýar. Menem şol ýaşlygym owada geçen soň o ýazýan eserlerime şu owa adamlary girýärdi. Öz dünýä garaýşyna görä ýazylýardy. Yaşlı haydi kasırlar sen duygumalok mu? Sığır telege çağa kaynatıp yaşasın. Hadi düdünlerine ver benim konuyu. Bu kağıt gerekken dedi. Ay yok men kağıt gerekler. Ay bu ağa takalıyam yetişektir. Vay. Talar yani. Talar. Vay yok tamam. Öyle çay kaynatmayan onu düşünmezcigi. Vay bir haytiyini de kağıt getiriyen çilen başlığı. Etmecigi. Attan! Başlık. Haydi ver gel. Başlıkcigi. Ne diyeceğim? Ayttan bana. Enden öyümün düğümünden öter şunu. Attan! Başladım yapıp bana. Yaşımın fonunu bir adam yaşam ötüreyin etcigi. Gelece siz öz gaýnyňyzdan alan bir tejribeleriňizi, öz genleriňizden geçirýäňizmi? Men gaýnymdan alan tejribem gatňat gaýnym bilen diňe enelge bolup geldik. Indi bolaram şöyle bir-birimiz bilen haýsy ise yetişmesek tapagy ýok. O geliniň kowasyny, bu geliniň kowasyny, men kowasyny, atasynyň kowasyny, oglanlarynyň kowasyny näme etmeli bolsa etip algap berler. Ine şu wagt siz häzirki zaman ýaşaýyş jaýlaryna ýaşaýaňyz, öde medeniýet şäherçesi, daş döwrüňizde de sungat adamlary, gat uzaga gitmek gerekkel, eýem köp gatly jaýdan aşağı düşönüňden hem çağalaryň oýnaýan meýdançalar bar, sport meýdançalar bar. Bu siz wagtyňyzda diýmek bir daş döwrükde de gowy geçirýän bolmaly. Daş görmekden arkadamyň beren jaýy biri gatı beğendirdi, gatı gowy ýerler, daşda sport meýdançalar var, ýerden ýöreýär, awşam ýöreýär, çağalar var, bolaýmazda mektep, bolaýmazda sagwalsyny aýtýar, ähwan arkadamyda. Şolar ýany esretli derejä ýeterdi. Hemmeler eliň sagynda. Benim aýtyp berende gaşga. Parahatlyk eýýamyny doguluk. Göwnümiz watana söýgüden doly. Biz bagtly eýýamyň ýaşlary bolluk, öýtýär durmuşyň ösýýaly. Gowşut gelýär, siz şu käre, şu hünäre giyjirek işläp başlanan bolsaňyz, baryp eýem şu teatrlarda döreden eserleriňiz artmaşa golaýlaýa diýsek ýalňyşlygymyz bolmaz. Bundan başga da siziň ýadan bir näçe kinofilmlara ýadan edebi saslaryňyzdan bar. Bir kinematografiýada alyp barýan işleriňiz dogrusyna da görüňiz dowam etse kasýerlikli bolalmykany. Bir näçe kino rejissörleri bilen işledim. Ulu kinolar eden yerimiz var, kiçik öwrümli kinolar eden yerimiz var, edebi esasy bilelikde ýazanlarymyz var. Be, nire ýitirim boldyk ha? Göwnüme bolmasa, ol bu ýollara bizden has belet ýaly. Ya ol, başka ýol bilen gidäýdim-ka. Ýör, çaltyrak hol geçide bir baraly. Ýör. Size bir ulu gowrumly eserler köp onanýarlar. Näýretinem şu kinematografiýadaky eserler bardy, gurung edenmizde soňky döwürde dören kinolar bar. Meselem Naýbaşy kinoňyz hukumyna alyp bilýäs, adyny agda bilýäs, Magtumgoly filmi. Ulu gowrumly, onam Magtumgoly filmi
Men pikirimçe diňe bir rejissorun size inanmak esasında dören film däl, eýsem ol Magtumoly Pragynyň ýylyna bagyşlanyp şo ýerde bir näçe halkyň islegi, o ýerde türkmen milletiň esasanam hyjugy, aýratynam her bir sunat wekiliniň size bildirýän anamy ýatanna. Şol anamy ödemek ören kıyın düşýärdi. Ýöne başardığımızdan rejissor bilen beýleki artistler bilen kän maslahat edip, kän oýlanşyp döredildi. Derýada suw peselse balyň ýüzü göz başa taryp bolar diýişleri ýaly. Atam kimniň okan kitaplarynyň bir bölegi şüýri öwüllaş talyg berýär. Şoň üçin hem ülke söküp gelendirin nur kädim. Afunaga kabul edin. Menim bilen gürleşer. Sağ olun. Araşyk. Magtumoly umman onuň hemme tarapyny alyp bolanyk, onuň dörejiliginiň ömrü terzime haly hakynda hemme kişiň pikiremden däl, her kimiň öz boluşly pikiri bar. Onuň Magtumoly Pragynyň keşfi hemme artistler inanlyp barlanyk. Şonuň ýaly dramaturglarym şeýlemkäni pikirde mene. Magtumoly Pragynyň ömrü hakynda, dörejiligi hakynda iş etmegi, onu sana ananmaklary, onu döretmek üçin özüň bilen pikirdeş adamlar tapmagyň özü biliň üçin bagyt. Aşyk kulak goýgul söze. Magtumoly, seni çogdurup öldüler. Baryan. Siyadülp yaraşar ýüze. Sürmü çalıp gara göze. Bizden ki bu ýeteýler. Han götür şu öweci. Gayrat edin. Abdullah, han bärikken. Bardım ata. Oğlanlar sürüyünü odağa kowma. Yeni toya mal gerek bolmak mal. Or atam. Ben gel hani. Tavşirin. Men mesepa ýörtenem. Mehmannyň ýanyna baraly. Toyun kim zady bolmasyn. Mallar ystamam, şu töwerekde bolsun. Gahrman arkadağımızın o sungotu koyan beýik sarpasynyň esasında şonuň ýaly ullukan temalara ýüzlenmek, kinofilm düretmek ulu synaglaryň biri. Şonuň üçin şeýle anam bildirenler üçin biziň hoşallygymyzyň çägi ýok. O gahrman arkadağımyza uzak ömür dilýär, can saglyk dilýär. Başartalar bir-birine karşı koyup malyny ýeriňe aljaklar. Belki de Ahmet Şah, bir de özleri ýaly döwlet kurmagy ýardam eder. Ine şu pikirler men aňymda. Ine şu pikirler men kalbymy lerdany getirýär. Gitmeli. Ahmet Şah Durranyň matlabynyň nämedigini bilmek üçin gitmeli. Şahir, çakırygma seslerin üçin men senden minnetdardyryn. Ýaşyryp oturmaýyn. Men şahirleri ulu hormat goýýar. Goşutgella, siz eser ýazanyňyzda bir eseri başlap soňuna çenli tamamlayan çaň şu eseriň üstüne işleýäňizmi, bir wada bir näçe eserleň üstüne de zähmet çekýäňiz? Piyesa zatne bir günne, iki günne ýazylan ok da, ol köp wagt käbiri gatken, wagtyny alýan wagt bar da. O ya kinofilmiň edebi esasyny ýazjak bolanda bir näçe günler gerek, hatda aýlan gerek bolýan wagtym bolýar. Ya da örhen kıssaglı bolýan zatlarym bar. Saz, drama, teatrına käýärem, näme bayramçylyklara ýetişdirmeli, spektakllarym bolýar. Ýöne saz, drama eserini ýazmak beýleki drama eserlerinden kyn ýalar. Kyn. Bir-biriniň özü görnüşi boýunça tapawutlanýan zatlar da bolar. Biri sazlı drama diýilýär, birine ýöne drama diýilýär, birine tragedi diýilýär. Hersiniň öz ady bar, olam janrlara bölünýär. Janrlary gatyt göçükde. Opera diýilýän sungatda bolsa birinji orunda kompozitor durýar. Saz eseri öňürte ýazylmaly. Saza göre edebi esas ýazylmaly. Häzirki döwürde de bir näçe edebi esaslar ýazyňyz siz operada. Men ara köplen halk destanlaryny. Ýani ol destanlar halkyň arasynda ören meşhur. Olaň aýdymlary aýdylýar ýylyň arasynda.
Şu destanın haysi pursoduna kahramanın kıyınçılık yerleri var, altıyar dövrleri var, sevgisi var, o dünya karayışı var, sol atlan hemmesini ıydırlap belli bir süjetine dayanıp ediyen. Ondan onu kompozitör alav eden, onu kamil saz ediyor. Öğren kıyınlık bilen doğru maeslama eser dörüyor da. Hava siz Hürrük'e hemra operasını edebi esasını yazınız. Yani yakınla da şu yıl Türkmenistan ruvaşlığın vatanı yılında bizim öz bayramçılığımı medeniyet sanat işgərlərinin deyip boyunca bayramçılığını aşık çanlı operan edebi esasını yazınız. Aşık Çanlı'nın öz oluşlu eserde bir tapavutlu yeri var şunun. Bizim destanlarımız 15. 16. 17. asırlarda yazılan. Ama Aşık Çanlı 19. asırın eserde. Onun özün Nurverdi Kuluf deyilen bağışı tetkürleye de şunu önkü destanları karanlıkta göğünü köyrek. Halka koloy yazılan. O belki bir herrek dövür olansa. Qoşut gella size soňky sowalym şeýle ýagdaýlar bolýarmy? Käşke şeýle ýaşym elimde bolsady men şeýle bir gowy eser döredirdim. Ýa bir o ne derdim, bu ne derdim diýäňizmi? Doğrusunu aýtsam, uly eserler ýazmaga tejribem etmegem mümkin. Sebebi Türkmeniň beýik taryhy var da. Şu beýik taryhy hakynda Türkmeniň şöhrat kazanan sultanlary var. O şolaryň durmuşundan kino filmleriň edebi esaslaryny ýazmak o niyetim ýogum däl. Ýöne umudy hiç wagt elden bermeli däl. Muň üçin bir näçe mümkinçilikler var. Biziň ýaşy bir çene barýan sanat adamlar bolanda şu döwürde şolaryň bir howes bilen zähmet çekmekleri üçin döwlet tarapyndan hem uly mümkinçilikler döredilýär. Şo gollawam size dörejiliňizde duýan bolsaňyz gerek. Hormatly prezidentimiz tarapyndan berilýän, döredilýän mümkinçilikleri öz durmuşymyzda her günde duýupdyk, her ädimde duýýar ony. Şoň üçin o nesip bolsa o döredörsen, o çalışırsan işlemäge. Bulatlaryň hemmesi üçin Mehriban arkadaşymyza o sağ bolsun aýdýar. Onun ömrüniň uzak bolmagyny, janynyň sağ bolmagyny, diýen işleriniň arawa salmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Arzularyňyz hasyl bolsun, köp sag bolun. Gowy gyzykly, täsirli gurrun etdik. Menim öz sowallarym bilen sizem ahtyklaryňyzam ýadadydım öýdýän. Ýok, ýadalyk bolmaýar, hemişe gapaçyk. Köp sag bolun. Her bir sungat adamsynyň arasynda zähmet çekýänliňizde bizem begenýär. Jan saglyk arzu edýäs, ruhuňyzdan belent bolsun, hemişe ilhamyň gaýnap joşsun. Eriz ata watanymyň waspyny ýetirmek, gowy eserler döretmek size de müýesser etsin, geljekde bize de müýesser etsin. Köp sag bolun, mehmançylykda kabul edeniňiz üçin ýene bir ýaly. Sag bolun. Gelip durun kapymyz açyk. Sag bolun, hemişe gapyňyzda toý bolsun, bizem toý diýip gelelim.
Anha edidileşler gepleşmeden şu gedekki sanına Türkmenistan'ın halkı ýazajysy, belli dramaturg, ýazyjy, şahyr, halipa Goşut geldi daňa tarafyň Agdyr maşgalasynyň arasynda mehmançylykda bolduk. Biz size ýene bir ýola dünýädäki iň gowluklary arzu edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak tutumly işler mundan beýle rawaç bolsun. Arzularymyz hiç wagt ýola adaşmasyn, goýularyň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeli mendilne barp ýetsin. Hoş sag bolun, edidileşler.